Assalamu alaikum millet. Yanıcak turdum. Bugün size täze vlog gelýär. Seattle Sounders bilen PSG-nyň oýnuna gitip barýan futbol görmäne. Stadionda Seattle Sounders kim? Men Seattle şäherimiň futbol komandasy. Naharymı taýinladym. Şu wagt ana komjaga diýen krevetkaly. Gata acı edip durun. Yiyemde ütkürt ya. Türkmen baydağımızı aldım yanımda. Gıygır göreli Türkmen baydağımızı göreli belki video düşürdü adıdır. Portugalya tişörtümü giydim. Adamlardan önemli soracak. Dünyadaki en gol oyuncu kim? Şey diyeyim. Ronaldo'nun adını ayıttır yaz. Yola çıkartadı yolda da gör kazan. Onu bunu. Hazır nahara devam. Dün karoç futbola gelýän. Näme boldy? 22-sine gelip durun. Akazatsa 22-si däleken 23-üne eken. Girip bilmedim dün futbola barýan. Bugün futbol yok, konsert bar diýdi. Näme konsert diýen futbol bar hazır PSG-nka desem ýok erti diýdi. Ay bugün işten jogap aldım da geldim garaz gepin gysgasy. Yetişek bolan trafik göräň da gater we tropka ýören ok maşinlar. Şu wagtda saat gün şu wagt 12 boldy. Ene hatda görkezen 12-den 1 minut geçti. Şu wagt eger görünýän bolsa, ana 12-den 1 minut geçti. Garaz diýjek bolan näme boldy? Näme näşetin stadiona gramda sağ tarapynda 3 2 1 go woo the digir polnu başlatdyrdylar oýna. We menen tem oýnyň içine gir bilen bok. Jalka parking tapyp bolan ok ýok. Muňa seredin görkezen o. Ýören ok ýymyldan o 2 saatlar otyn ýany köçede goýup gidip bolan ok. Arkamdaki trafiği görkezey. Ay indi var ya, näme etmeli bilem ok. Özümçe begenip Ronaldo'nun tişörtünü gelip giyip zadydan bolup näme etjek boldum, interview aljak boldum gelen gidene. Dünyadaky en gol oyunçy kim zat? Oýuna ýetişemegän mene oýnyň ýarsyna barjak bolýan ötden. Bu gidişde. Hani täzelik bolsa habar berjäz reske. Maşyn park etsem, parkovka barsam reskalyp baras. Oýunlar nämesine bular ýalyk bu düşünemek. Gruppowy etap häliýän başlangyjy Amerikanlar futbol diýen zada düşünenok birden bularyň ýerden höwes geldi. Men kelläm alanok. Tim boli Seattle'da kim futbolu düşünýär? Amerikanlar şu güne çene futbol diýen zada bilen nokta futbola da berdi adamlar. Gol ýerde ötden. Ştraf bolupdyr. Sujan sesi. Короче, ses to geldi. Var diýjek bolam. Şu güne çene вообще futbol diýip bilen oklar berdi futbola. Amerikanski futbol bar, elinde rugby ýaly şoňa zatlara topun alýar ki şoňa futbol diýerler. Soccer diýmelmiş berdi. Näçe futbol şoňa bolýar. Futbolun näme diýini bilmeýän adamlar gelýärdi bu futbol geçek bolýar. Hiç bolany ýokarda vertolyotlar gezip olimpiya ullokandan trafik, propkalar zatlar. Ni haçan höwes geldi silere men düşünemem. Şu Amerikanlara da düşüner ýalda pulyny ýere sowjany bilen bir ýere sowsam bolýar diýen ýalyk şu gideýin näme ştaýda görüneýin diýesi gelýär. Sonunda parking tapdym adamlar. 20 minutluk daşlykda tapdym, 22 minut ılgap barýan şu wagt. Oýnyň ýarsyna diýdim ha, görmeýän men, boldy ýarsy ýok. İkinji ýarsyny görün, şoda da seredem ok şu wagt, näçe boldy da boldy. Rosa ılgap barýan. Anasını satayım, yok tamam 2 saat önünden çıktım o böyle oturayım şuna bir adam bolacakdygyny. Şoňa garamazdan ýetişip bilmedim o. Alga Navruz. Keskult privet. Bu gidişde ılga paçan barýan. Reske näme deýin? Baykaldım, iyi baykaldım hazır uçup barýasyndy. 14 minut yol, ılgap barjam belli der. Oğlumlar da şurada ses eşitip barýar, ýaman örbet bolýan, o ýetişip bilemek üçin. Birinji taýma gutardy ýam. Gıygırsan görän, o diýip biratlar bolýar, birinji gezek ýok da, birinji gezek. Ömrümde bular ýazady git görän togun ýançyndanam. O stadiona serdiň ha. Eýmiş stadion ýanyndan geçip gitdim hiç il bolamokdum ýöne. Berdim görsem içinde adam dolandy ýonmaýar. Polna настроениям qatdy. Girjek oldum. Sumka bilen gelip bolan ok diýdi. Bolýa sumkany düşündim alkemelde. Kamera alyp ýanyň alyp bolan ok diýe. Vay, içeride de düşürüp oturýarlar ha. Yaman gaharam ötürdi o. Настроениям düşüp gitdi. Sumkany alma, kamerany alma. Näme men telefonumda da bakamera istesem aljak bolsam. Näl biderek gurunlar etýärler. Indi şunu ýyzmak aýtmaly bolatyr nädir? 22 minut geldim ama men o. Gaty köp bilýärler muňa seret stadiona berdi. Oňam daşynda şuňa aljak näme çadyr goýup durlar. Goýup gidip ne biznes. Bilýän da şoňa zadym näme etmeli.
Salt bilmeceklerini bilen üçün açık koyan bizisinden ben indik gezegim için öğrendim. Ruhsat alıp bolyamız. Oşda da açık koymalı futbol oyunları bolyan olsa. Bir dövür altın üçün gaz başladı. Altın nämesi başladı Kaliforniyada. Hem kim pil sattı. Şoň aldı. Täzeje oynuna geldim. Portugalya işigim bilen, Türkmen baydağım bilen. Hene. Täzeje oynunu görýäsiz nesip bolsa, ýöne. Stadiondan borkajak. Yetişmedim. Adam sana kaçkano. Özüm reaksiya alasım öyle birinci ýerde şuňa oýny görenim için. Tak. Portugal! Portugal, of course. Ronaldo. No, Bernardo Torres. Bernardo Silva. Sorry, my bad. No Bernardo Silva or anything like that. Only Ronaldo. Tovadan o. Bayramdan aldım geldim stadyumun içinde. Oyuncular neme gitti. Birinci time kurtardı şu an. İnşallah ulu TikToker bot bilsem nesip fotoğrafları yanlış. Şuraya gelip benim TikToker'larım arasında reportaj verdiler şeyler. Durum verir yalan. Nesip bolsa. Manglayım işlese. Şöyle neme giren yerler oluyor ha. Razdivalka girilen yerlerinde şu oyuncular tap bolsa Dembele deydi, Hakimi, Kvaratskhelia görüp bolsa ha. Ya da avtobusun tutup bilsem nesip bolsa manglayım işte seni göreli tutup bilsem ha betli olur. Razdivalka girilen yerde biri var öten oğlum şu men önümde dur şu var. Başka yer, bağır eken bıraksan başka yerim. Doğru. Neden arıma doğru oğlum? You gotta keep it clear. Yeah. Okay, yeah, you gotta stay out of the house, please. Aye. Oh! Allah, iyi satıyor, Allah. When it's us versus them, it's a soundless unity. When it's us versus them, it's a soundless unity.
peydası yok indi. Seattle çıktı. Öz şekerim bolsa da PSG'nin gor nemetden fanatı şoň üçin ýöredi. Näçe bolsa da peydası yok gruppadan çıktı Seattle. Assalamu alaikum adamlar. Seradın karoç İtalya'dan Dünya Şampiyon Ligasına var. World Cup'a gelipdirler. İtalya'da suratmen interview ettiler. Özünün account'una da koyacak diýerler 2 sene İtalyanslar. Here we are. What was your name? Gregorio. Yeah. Ciao means bye, right? No, like hi. Hi means I am okay. by. Okay. Same, yeah. So you're here for World Cup? Yes, Yes. we're from Italy. From Italy. Yeah. And who do you support in Italy? Inter Milan. Why Inter Milan? Oh. Why not AC Milan? I support Inter Milan, but I'm from Napoli. Napoli. Yeah, Why so- not? There's a lot of good players used to play there. Hulk, for example, came from here. For art, passing. Yeah. I love Inter Milan, Inter Milan. when I was a child. Yeah. Okay. Yeah, And for you? me it's a tradition my dad gave me. Inter Milan as yeah, well? he's from Milan and like, of course. Okay. You have to support, if I support Inter Milan, you have to support Inter Milan. course, of And course. it's a tradition, you know. And who's the best player for you in Italy? In Italy has ever played the best player? Okay, you mean Italiano or like? Italian, yeah, Italiano only. Roberto Baggio. Roberto Baggio? Yeah. Why? Yeah. He couldn't score the penalty in the World Yeah, Cup. yeah, yeah. Oh my But God, I still remember that. He was one of the best. I think Francesco Totti. Totti. It's a Roma. He made the Roma the best, one of the best clubs. Yes. Yeah, he Playing only for one club. only one club in the Yeah. the loyalty Really he has. legend. Oh my God, he's legend. Who's the best player in the world? Let's set the This debate. moment, Not in the moment. Has ever played. I think I love Ronaldinho, and he's on the top. But he left the football in 29 Yes, years old. yes. He didn't play. He didn't even play. Ronaldinho and for me R9. R9? Yes. Why? R9 play with Inter. It's a magic. Nobody knew like where he was going. Yes. I know that. But R9, R9, and he have mass injury I know the ACL. That he had to do an operation. that block his career. I know. What about you? Messi, of course. Messi? Yeah, all the time is Messi. No way. I It's know. always Yeah, Ronaldo. it's always Ronaldo. Yeah. I think Ronaldo and Messi, the greatest players of all time that ever like came into the universe, right? They made the football better place. But I'm not talking about the magic. Ronaldinho, he showed the real skill, the beautifulness of the football. Yeah. So yeah, it's really good to talk with the Italians and Yes, who know football. We love football. Exactly. Not the people who say soccer. Yeah. It's football. It's football. Yeah, I appreciate it. Thank you so much. Thank you. Yes, sir. Thank you. Ciao a tutti. Salam alaikum. Can you say salam alaikum to Salam alaikum. Turkmenistan? Salam alaikum. To Turkmenistan. Salam alaikum to Turkmenistan. Thank you. Viva Turkmenistan. Viva Turkmenistan.